Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşyz. Balkyn vilayatyna iş saparyna bolýan hormatly prezident Gurbanyň Berdimuhammedow şu gün Abada Milli Täýäkçilik dowlagyny agtyklary bilen rahat atly gemide deňiz giňişli boýunça gedelenje amal aşyrdy. Abada Milli Täýäkçilik dowlagyny bolmagynyň çäklerini Mehriban arkadağımız agtyklary bilen birlikde rahat atly häzirki zaman gemsinde Hazar deňiziniň giňişliklerini gediren jetdi. Ýokary derejede enjamlaşdyrylan ak gemi Abada Milli Täýäkçilik dowlagy boýunça ulap gidýän kenardan daşlaşyp deňiz giňişligine tarap ýüzüşe başlady. Häzirki döwürde Hazar deňiziniň ekologik taýdan arasy kenaryna diň jarşyň we saglygyny berkitmegiň aňyrabaş şertlerini özüne jemleýän dowluk emeli geldi. Bu künjökde wagtyny peýdaly hemde gyzykly geçirmek, saglygyny berkitmek, şeýle-de maşgala bolup diň jalmak üçin derüw şertler üpçün edilenler. Diň jarşy dowlagyny häzirki zaman taraplarına laýyk derejede enjamlaşdyrylan düwrewap şypahanalar, sport we diň jarşy merkezleri, dürli attraksionlary özüne jemleýän toplumlar, akwaparklar diň jalyanlaryň hyzmatyndadyr. Aýratynda bu ýerler Abada Milli Täýäkçilik dowlagyny diň jalyan çağlaryň süýgülük künjöklerini urdular. Halkara deňiz şypahanasy derejesine eýe bolan Abada Milli Täýäkçilik dowlagyny awadanlaşdyrmak, onuň ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak, Hazaryň kenarynyň üsümlik dünýäsini baýlaşdyrmak ugruna edilýän tagallar özüniň oňy netijesini berýär. Ýüzüşiň dowamynda arkada prezidentimiz agtyklarynyň diň jarşy mögsümini geçirişleri, olaryň meşhur bolýan ugurlar bilen gyzyklandy. Arkada prezidentimiziň agtyklary Mehriban watanymyza ajaýyp güzel tebigatymyza bolan buýsunç duýgularyna beslenen, täze ögrenen goşgularyny kap berdiler. Mehriban arkadagymyz agtyklarynyň çeper dörejilik bilen meşhurlanýanlyklaryna oňanlygyny aýdyp, olary gojaman Hazaryň taryhy, bükünjüň tebigy aýratynlyklary hemde deňiziň ösümlik we haýwanaat dünýäsiniň öýdürçiligi barada gurrun berdi. Bu gurrunlary uly höwetlendiňden körpeler atalarına özlerini gyzyklandyrýan suwallaryny berdiler. Mehriban arkadagymyz agtyklarynyň suwallaryna uly höwet bilen jogap berdi. Munyň özi bagtyar nesilleriň türkmen topragyna, tebigat gözelliklerine bolan söýgüsiniň aýdyň beýanly urly. Deňiz giňişligi boýunça ýüzüşin dowam edýän gemiden Abada Milli Täýäkçilik dowlagynyň soňky ýyllarda tanalmaz derejede özgören keşfi hassa gözel görünýär. Ekilen bağ nahallaryndan dören tokoy dowlaklary bükünjüň ekologiýa derejesiniň ýokary bolmagyny, Abada Milli Täýäkçilik dowlagyny ýakymly howa gurşawynyň emeli gelmegini şertlendirýär. Şunuň bilen baglykda Hazaryň kenarynaky diň jarşy dowlagy halkary ähmiýetli şäherleriň, iri işewirlik, medeni we sport şäherleriniň geçirilýän merkezine urly. Bu ýerde halkary şäherlerini geçirmek üçin ýokary derejeli amatlyklar bolan dürli binalar dowlagyň mihmanhana toplum bilen bir bitigi saazlaşygy emeli getirýär. Munyň özi Abadanyň diň jarşy düzüminiň bolşýaly, onuň binagarlyk maksatnamasynyň amala aşyrylmagyna jogapkärçilikli we toplumly ýetapda çemelişilýäni görkezýär. Gojaman Hazaryň giňişliginden Abada Milli Täýäkçilik dowlagynyň ajaýyp keşfi, Abadanyň merkezinde patardap duran ýaşyl tuğumyz hassa gözel görünýär. Şeýlelikde bir ýerde ulularyň we çağalaryň wagtlaryny gyzykly hemde peýdary geçirmekler üçin derüw şertler düredildi. Olardan netijeli peýdaranyp diň jarşyň köýdürini görýän adamlaryň üpçün edilýän mümkinçilikler üçin Mehriban arkadagymyzda bolan hoşallyklarynyň çägi ýok. Türkmenistanlaryň höwet bilen diň jalyan ýeri bolan Abada Milli Täýäkçilik dowlagy we onuň çäkleri awadançylygyň ýokary amatlygyň künjegi bolmak bilen ol mihmanlara giňden gujagatýar. Sonra hormatly prezidentimiz Hazaryň kenaryna gurulan Abada köpügürli sport toplumuna geldi. Bu ýerde Mehriban arkadagymyz eginleşleri bilen ýurdumyzda sporty ösürmek bilen baglanyşykly söhbetdeş boldy. Mälim bolşýaly adamyň saglygyny berkitmek, jemgyetde ilkinji nobatda bolsa ýaşlaryň arasynda sagdyn durmuş ýerlerini berqarar etmek Türkmenistanyň düwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiz köpçülikliň beden terbiýäni we sporty ösürmegiň ýokary sport netijeleriniň gazanylmagyny höwetlendirmegiň wajypdygy barada aýdyp, ähli pugdoklaryň işgärlerini, aýratynda ýaşlary beden terbiýe sport hereketine işeň çekmäge gönükdirilen şäherleri durumşa geçirmek boýunça bir näçe tapşyryklar berdi.
Tecrübenin görkezişi sport maçlarını iyilikderli yerine getirmek sagdynlygyň we ruhwenentligiň netijesidir. Şonuň bilen baglanykda milli liderimiz beden terbiyesi sport bilen meşgullanmagyň ýurdumyzyň her bir raýat üçin durmuş kadasyny öwürmek wagtda maksady laýyk çäreler görmegiň wajypdygyny belledi. Beden terbiyesi sport bilen iyilikderli meşgullanmak adamyň diňe bir beden taýdan sagdynlygyna däl, eýtem onuň özüni duýuşyna, ruhwenent bolmagyna, şeýle hem intellektual we dürejilik işine oňyn täsir edýär. Ýurdumyzyň hökümet agdalary mehriban arkadagymyň görelmesine ýerip, dürli sport maşklaryny ýerine getirmek bilen meşgullanýarlar. Şeýle hem toparlara berilip, toplumyň sport zallaryna sportyň dürli görnüşleri boýunça ýarışlar guradylar. Döwlet başlarymyz türkmen sportunyň häzirki gazananlaryny, biziň türgenlerimiziň awraýly halkara ýarışlaryna gazanýan üstünliklerini işiň wagt etmek meselelerini möhüm ünsärýär. Sport ýarışlaryny medeni köpçülikliň çäreler bilen utgaşdyrmak türgenlerimizi has uly üstünliklere uruklandyrýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda köpçülikliň beden terbiyesi sport hereketini we ýokary netijeler sportuny ösdürmäge uly ünsärmegiň wajypdygyny ýene-de bir belledi. Ve bir ýalanlaryň ägitine burada ýaýbanlandyrylan giňmeçili işlerde uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın ýurduň bir neçe sebäptini adam pidalaryna şikayet etmelerini hemme goýrançylyklara getiren pajigaly tokoy ýangyndary derarly gynançykatyny berdi. Türkmenistan prezidenti şu agyr portato Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hem hut öz adyndan Gurbanowyň dugany garnaşyna hem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berje sözlerini ejer çekenlere orta teýid wagtda saglamaklary bardaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary ýapaşymyzda dowam edýäs. Şugun Ministrler Kabinetiniň milli asaýetme puduklaryny şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetiren işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaň dowamyna puduklaryň öňde duran wezipeleri ýerine ýetirmegiň uğrur kesiyetini, şeýle hem watanymyzyň garaşlygynyň şanly 30 ýyllaryny belenilýän ýylyna ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başlarynyň hem de deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça döwletimiň demokratik, hukuk we dünýäwi saatlarynyň berkitilmegine, ykdysadyýetyň ýokary ösüş depkinleriniň üpçün edilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giňmeş we özgertmeleriň kanunçylyk binýadyny berkitmek bilen baglanyşly meseleler üns şekilli. Belden şähli ýurdumynyň deputatlarynyň öňünde berkarar ýurdumynyň geljeki ösüşini, oň raýatlarynyň awadançylygyny üpçün edýän täze kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyçilik syýasy wakalary işçen gatnaşyp, döwlet derejesinde kabul edilýän çözgütleriň ähmeti boýunça wagt nesihat işlerini iýilikden alyp barmalylar. Munyň öde halkymyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşmaklaryny we adamlaryň syýasatydan düşünjeliginiň ýokarlanmagyny ähmetliler. Maslahatda hormatly prezidentimiň durmuş ykdysady özgertmeleri ilerletmegiň behwedine milli kanunçylygy kämilleşdirmek hemde täze gadalaşdyrjy hukuk namalaryny işläp taýýarlamak we halkara gatnaşyklaryň kanunçylyk binýadyny pogtullandyrmak boýunça mejlisiň işini işleňleşdirmegiň zerurdygy barada aýdanlarynyň ähmetine üns şekilli. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň bu döwrüň işini hasa kämilleşdirmek, oňa halkara tejribesini işçen ornaşdyrmak boýunça beren anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň ugurlary ara maslahatlaşyldy. Halk maslahatynyň agdalary mejlisde kanunlaryň tasdamalaryny taýýarlamak boýunça döredilen iş topunyň mejlislerine işçen gatnaşmaklarynyň ähmeti belenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary syýasy partiýalaryň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri bilen bilelikde ýerlerde döwletimiň insanperwer içeri we daşary syýasatyny, milli kanunçylygy, raýatlaryň hukuklaryny we borçlaryny düşündirmek, milli däwlet sağlam durmuş ýolagularyny tebigaty goramak barada wagt nesihat etmek çärelerini iýilikden geçirýärler. Munyň öde hormatly prezidentimiň jemgyýetimiň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýolagulary berqarar etmek boýunça öňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilmegine wajypdyr. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna amala aşyrylan işleri ser salyndy. Belden şähli garaşly döwletimiň daşary syýasaty, uzalky syýaly, betaraplyk, parakaçylyk, söýüjlik, hoşnetlik, goňşulyk we özara behwetli hyzmatdaşlyk ýolagularyna berk eýermek arkaly amala aşyrly. Hormatly prezidentimiň belli şähli ýurdumynyň daşary syýasaty üýtgewsiz dowam edýär.
Garaşdyrmanyň sany 30 ýyllygynyň belirlenýän ýylynda da Ozalky Syýaly Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, garaşy döwletleriň arkalaşygy hemde beýleki halkara guramalary bilen energetika we suw howpsuzlygyny üpçün etmek, ekologiýa meselelerini çözmek boýunça aslançykly gatnaşyklar alınıp barlýar. Şundan uğranıp döwlet başçylygynyň tawsiýelelerine laýyklykda syýasy gatnaşyklaryň çäklerine dörli halkara çäklerini geçirmek bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşyldy. Çykyş edenler daşary syýaset edaralarynyň ugry boýunça gatnaşyklaryň ýa-da üstünlüğini, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdary behbetli sewda ykdysady hyzmatdaşlygy puwtlanyrmak boýunça işleriň amal asyrylýanyny belediler. Iqtisadi toplumynyň ýol başlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna amal asyrylan işleriň netijeleri aral maksatlaşyldy. Çykyşlarda Ministrler Kabinetiniň anyny geçirilen göçme meclisine hormatly prezidentimiň ýurdumynyň ykdysadynyň ýygydaly berkidilmeginiň, şeýlede emele gelýän ýagdaýdan uralyp döwletimizi durmuş ykdysadydan ösdürmegiň garaşylýan netijelerini seljermegiň möhümdigi barada aýdan sözleriniň ähmetine üns şekilli. Dünya ykdysadyna bolup geçýän yaramaz ýagdaýlaryň ýurdumynyň ykdysadyna ýetirýän täsirini gysga we orta möhletde adatmagy mümkinçilik berjek çäreleri amala asyrmak boýunça işleri dowam etmek barada degişli görkezmeler berildi. Hormatly prezidentimiz kabul edilen maksatnamalary maliýeleşdirmeň goşmaça seçmelerini gözlemeň wazypdygyny belläp, bu wagtda anyk tawsyryklar berdi. Maksatda tawsyryklardan gelip çykýan wüzipeleri ýerine ýetirmek boýunça bir näçe teklipler dinlenildi. Şeýlede çykyşlarda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Berdimuhammedowyň ýol başlygyny Türkmen wekiliyetiniň Ýaponiýa amala asyran iş tapanyň netijeleriniň dünýä derejelerde ýoly bilen ýygydaly getmeşikleriniň mundan meýlekde oňun hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybaly binýat bolup durýanlygy belginildi. Ýurdumynyň medeniyet ulgamynyň ýol başlarynyň geçiren maksadyna degişli düzümlerde alınıp barýan işleri kämilleşdirmek, oň netijeleriniň ýokarlandyrmak bilen baglanşyk meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Medeniyet sunuga döredijilik habar berişleri we syýahatçylyk ulgamlarynyň wekilleri ýurdumynyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmeti bolan giň meşgul çäreleri işden gatnaşýarlar. Telerazi ýaýlymlarda garaşylmynyň 30 ýyllyk şany senesine döwletimiziň bir taraplygyna başlap, o we täsirli getmeşikleriň taýýarlanmalygyna, teatrlarda merdana halkymyzy şöhratlandyrýan täze sahna eserleriniň goýulmalygyna, häzirki döwrüň ruhyna laýyk gelýän joşgyny aýdymlaryň döredilmegine üns şekilli. Maksatyň dowamyna Ministrler Kabinetiniň meclisinde hormatly prezidentimiň durmuş ugurly döwlet syýasatynyň möhüm bölegi kökünni kefitlenen meden ansan perwer ulgamy ösdürmegiň zerurdygyny belläp, beren bir näçe anyk tawsyrlyklarynyň ähmeti belginildi. Maksat edilen çykyşlarda milli liderleriň beren tawsyrlyklary görkezmeler esasynda şol ugurlarda alınıp barylmaly işler boýunça pikir alşyldy. Hemde işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyldy. Uruşyk energetika we senaat öňümçiligi toplumynyň ýol başlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda bu ulgamyň milli ykdysadyetimiziň möhüm ugurlarynyň hataryna durýanlygy belginildi. Alınıp barýan işleriň netijeleriniň ýokarlandyrylmagynyň ykdysadyetiň kuwatlanmagyna bolşýar, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmetligi belginildi. Soňky ýyllarda ýurdumynyň gurulşyk energetika senaat öňümçiligi ulgamlary, Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri, sağlaşyk ösýän ugurlary boldy. Maksatyň dowamyna milli liderleriň häzirä çendi dürli desgalary gurmak boýunça ören köp çäreleriň kabul edilenligi, şoňa görä de her bir desganyň ýagdaýyny hemme taraplaryň teljermegiň zerurdygy barada aýdan sözlerine aýratyn ähmet berildi. Milli liderimiz alınıp barylmaly gurulşyklaryň meşhur boýunça ören uly wezipeleriň durýanyny belläp, gurulşyk senatyny ösdürmegi dowam etmegi, gurulşyk toplumynyň talaplaryny doly meşhurda üpçün etmek üçin täze önümhanalary we kärhanalary gurup önümçiligiň kuwatyny sağlaşyk artdyrmak wajypdygyny atady. Mundan başga gurulşyk we senat puwdoklary üçin maýy goýumlary çekmek meseleleriniň üstünde işlemek tawsyrly. Çykyşlarda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça berilen anyk görkezmeleriň möhüm talap bolup durýanyna maslahatçylaryň üns şekilli. Şunun bilen baglykda watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna meýilleşdirilen ähli şäherleriň şol sanyna ulanmagy gelmegi gözüňde tutulýan desgalardaky işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak meseleleriniň wajypdygyny ataldy. Ýurdumynyň fewda toplumynyň ýol başlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda berqara döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne fewda dokma we hyzmatlar ulgamynyň işini talabalar derejede ýola goýmak, hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça amala asyrlayan giň meşgul özgertmeler maksatnamasyna telekeçileriň orny hassa puwtlandyrmak bilen baglanşykly meseleler aral maslahatlaşyldy.
Ministrler Kabinetiniň anyny bolan mejlisinde dasary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutýan, haritlaryň aýratynam halkyň sarp edýän önümleriň öňürlýän mukdaryny artdyrmak, importyň meçhuryny azaltmak boýunça işleri dowam etmeň zerurdygyny ünlü çekip, bu wagtda beren tawsyrlyklaryň möhümdigini ataldy. Çıkış edenler podoň maddi enjamlaryny binýadyny potonundurmak we düzümi giňeltmek, oň eksport mümkinçiliklerini, çykarylýan önümleriň meçhuryny artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek bagatda kiçi we orta telekeçilige möhüm ornuň değişçiligini belediler. Şunun bilen baglykda maslahatda hormatly prezidentimiň kiçi we orta telekeçiligi ösdürmäge döwlet tarapyndan ýygydy gollaw berilýänligi barada aýdanlaryndan ugralyp, hususy ulgamyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin zerur çäýerleri görmegiň, täze maýy goýum mümkinçiliklerini döretmegiň wajypdygyny ataldy. Ýalňyş energetika toplumynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda Ministrler Kabinetiniň mejlisinde toplumyň öňüne goýulan wezipeler ýerine ýetirmegiň ugurlaryna, topluma değişli düdümleriň sağlaşly ösüşiniň üpçün edilmegine we pudoklarda täzeçil tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna değişli meseleler boýunça pikirleşmeler boldy. Her köde enerjiýa serişlerini dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýolu bilen ýibermek toplumyň düdümleriniň öňünde durýan möhüm wezipe hukmyna kesitlendi. Şunun bilen baglykda şu urda ýerine ýetirilýän işler belirlenen meýnamalara laýyklykda dowam edýär. Maslahatda döwlet başçymyzyň neft gaz senatyny mundan meýlekde ýygydy ösdürmek, ony döwrüň talaplaryna laýyk getirmek wezipeleriniň üstüne durup geçip, birnäçe görkezmeler bermegiň wajypdygyny bellädi. Pudoň önümçilik we alamy tehnika kuwwatynyň pugtalandyrylmagy ýurdumynyň ýalňyş energetika toplumynyň dünýä meçhurynaky bäsleşge ukyplygyny ýokarlandyrmaga ýardam etmeliler. Oň watanymyzyň durmuş ykdysady ösüşine sallamly goşant goşmagyny üpçün etmeliler. Hormatly prezidentimiň bular barada aýdyp, işleri talabalaryk ýola goýmak üçin zerur çäýerleri görmegi tawsyrmagyň ähmiýeti dogrusyna gurrun edildi. Maslahatyň dowamyna milli liderimiň beren tawsyrlyklarynyň uğralyp, olary ýerine ýetirmek üçin amala aşylmaly işler aral maslahatlaşyldy. Mundan başga da maslahatda soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygyna ulgamy öňdewazi tejribeleriň we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýänligi barada aýdyldy. Owa goýuluk toplumynyň ýol başçylary we hünärmenleri geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 7 aýyna ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça gadynlar netijelere başlap geçirilen mejlisde öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlaryny ara maslahatlaşdylar. Owa senaty toplumynyň düdümlerine her zamanyň ösen tejribesini alman gadynlaryny işçiň ornaşdyrmak wajyp bolup durýar. Bellenşýäli bu çäreler ýurdumyzda önüm bolşulygynyň üpçün edilmegi, döwletimiň ykdysady ösüşi, dünýä ykdysadyna mundan meýlekde goşulşmak üçin zerur şertler üpçün edýär. Şeýle-de zähmet bazarynyň talaplaryny hasaby almak bilen owa zähmetkeşleriniň girdejileriniň artmagynyň hasabyna durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna şert töredir. Maslahatyň dowamyna hökümetiň mejlisinde hormatly prezidentimiň möhüm mögsüm bolan paýta ýygymyna düýpli taýýarlyk görülmeligine, göýek bakça önümlerini, ýer almany we beýleki owa goýuluk önümlerini bolalyn öndürmek üçin ekin meýdanlarynyň giňeldilmeligine, şol önümleriň öňürlýän mukdaryny artdyryp, dasary ýurtlardan getirilýän meçhuryň azaldyrylmagyna ünit çekip, bu wagtda beren anyk tawsyrlyklarynyň wajypdygy aýratyn bellenildi. Maslahatda döwlet başçymynyň beren tawsyrlyklarynyň uğralyp, geçirilmeli işleriň anyk ugurlaryny kesitlemäge bagşlanan çykyşlary giň orun berli. Bu wagtda birnäçe teklipler orta atyldy. Giňişleýän pikirleşmeler boldy. İşleri talabalaryk alyp barmak üçin wezipeler kesitlendi. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzda mögsümliğin owa goýuluk işleriniň anyp barlyşy barada da maglumatlar dinlenildi. Alym bilim, saglyk goraş, sport we jemgyýetçilik guramalary ulgamyň ýol başçylarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdumynyň alym bilim, saglyk goraş we sport ulgamyna öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek meselelerini garaldy. Hormatly prezidentimiz bilim, alim, saglyk goraş we sport ýaly uly durmuş ähmiýetli ulgamlary ýygydy ösdürmegiň zerurdygyny bellädi. Hemde ýurdumynyň geljeginiň, türkmen halkynyň bagtyar we awadan durmuşynyň bu ulgamlaryň ösüş derejesine günden-güne baglylygyny aýtdy. Mundan başga da döwlet başçymyz täze goýunyna taýýarlyk görmegiň barşyna berk gödäwçilik üpçün etmegiň wajypdygyny ünit çekip, anyk tawsyrlyklary berdi. Maslahatyň dowamyna şeýle-de dünýäde koronavirus ýokanjy zerarly emele gelen ýagdaýlar bilen baglykda saglyk goraşyň milli ulgamyny mundan meýlekde döwri barlaşdyrmagyň, lukmançylyk ilminiň öňde barja gadynlaryny işçiň ornaşdyrmagyň, döwlet keselleriniň esasyna ýokanç keselleriň öňüne almagyň, olary anyklamagyň hemde bejermegiň her zaman usullaryny öwrenmegiň hemde giňden peýdalanmagyň zerurdygyny ataldy.
Yurdumyzda ýokary netijeli sporty giňden wagt etmek, köpçülikliň bedenteri we sagals şereketini işleňleşdirmek, milli we halkara derejesindäki dörli sport ýaşlaryny guramak boýunça yurdumyzda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna giň meşgul işleriň geçirilýänini nazara alyp, bu ugrun ösdirilmegine möhüm ähmiýet berilýär diýilip maslahatda çykyş edenler bellädiler. Ministerler Kabinetiniň ýanyňky ulag we kommunikasiýa agentliginiň ýol başlarynyň möhnermenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahat hökümetiň mejlisinde öňde goýulan wezipeleriň durmuşa geçirilmegine başlandy. Bu ulgamda anyp barýan işleriň netijeleriniň ýokarlandyrylmagy, milli ykdysadyýetimiziň huwatlanmagyna bolşýar, halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetliler. Aýratena ýurdumyzda halkara ähmiýetli ulag ýollarynyň gurulşygyna ýurdumyzyň ulag üssasyr geçerligi hökmündäki derejesiniň berkidilmegine gönükdirilen giň meşgul işler özüniň oňy netijesini berýär. Sofana fan ulgamy köpçülikliň ornaşdyrmak, oň işini hasa üstürmek bilen baglanşykly meseleler bu urda milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollaryny ara maslahatlaşmak maslahatyň gün tertibiniň özündedir. Maglumat tehnologiýalarynyň dünýädäki ösüşine laýyklykda ykdysadyýetin puwdoklaryna häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden ornaşdyrylmagy şartlandyrylmalylar. Halkara tejribesi esasyna edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňetmek, ilaty götürilenýän internet we beýleki ara gatnaşyk hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak, ilat köpçüligine internet ulgamynyň giňden erleterli bolmagyny üpçün etmek möhüm wezipelerdir. Umuman geçirilen maslahatlarda döwlet başçymyzyň öňde goýan wezipeleriniň ähmiýeti barada giňişlendirilip geçirildi. Şunun bilen baglykda degişli düdümleri mundan meýlekde döwrewap derejede ösdürmek bilen baglanşykly meseleleriň wajypdygy bellenildi. Munyň özi ýurdumyzyň ykdysady durmuşdadan ösmegine aýratyn ähmiýetliler. Bir karar durutmadan batýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň ýol başlygyna bedew wadilen öňe barýan watanmyzda türkmen ýananlamadan gadymdan gelýän ilişlerini döwrewap kämilleşdirmek barada köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa Orta Türkmenistanyň Zenandar birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň çeperli zähmet söýür Zenandan arasynda aglan eden Gülüň Owadan atly bäýatçygynyň jemleýiş tapgyran aýdyň mysallar. Muqaddis garaşdyrmagdan şanly 30 ýyllyk hemde Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýyly münasibetli. Türkmenistanyň Zenandar birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň çeperli zähmet söýür Zenandlyň arasynda aglan eden Gülüň Owadan atly bäýatçygynyň jemleýici tapgyryna gatnaşanlar şertleň üçüsi boýunça bäýatleşdiler. Zenandar Türkmen milli keçetini taýýarlamak bilen baglanşykly işleri ýerine ýetirip keçeni taýýarlamak üçin zerur bolan gurallaryň atlary, olaň ulanýaşy barada gurrun berdiler. Sonra bäýatçynyň ikinji şertine laýyklykda gelin gyzlar öz vilayet aýratynlyklaryna görä gadymy milli nagşylar salyp keçe ullediler. Sonra Zenandar gözellik sunugaty bolan keçe bilen baglanşykly taryhy maglumatlary, ırymlary, nagşylarynyň gullerynyň taryhyndan gurrun berýän gadymy riwayetlary, degişmeleri, gazarlary, aýdaşyklary we berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne wasp edýän öz ýürek boýtançlaryna şahirane setirilen çeper sahnalaryň üstü bilen ýerine ýetirdiler. Sonra bäýatleşiň ýeňçileri iglan edildi. Oň gatnaşyjylar döredilýän ähli şertler üçin gahrman arkadagymyda hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzda welaýatlarda mektebi kuşlaryny gökderedäki, awadaky, hememe sebitlerdäki çağlar sagalyş merkezlerini uratmagyň däbi urlany ajaýyp dawarsy boldy. Bu täsin kunjuklardaky merkezler nobatda tapgyrda ýurdumyzyň ähli kunjuklarynyň çağlaryň müňler çötüni kabul eder. Ýurdumyzyň ähli kunjuklarynyn ajaýyp gökderedäki, awadaky we vilayatlerdäki çağlar taýýarlaş merkezlerine gidýän körpe nesilleri ugratmakda barasy sebitlerdäki hemde paýtagtymyzdaky çağlar we ýetginjekler köşküne geçirildi. Tomuzga diýen jalyş mewsüminiň nowatdaky tapgyrynyň başlanmagy münasibetli aýdym sally çykyşlar ýaýwanlandyryldy. Dörejilik toparlary joşgun aýdymlary we tanslary bilen diýen jalşy uğraýan çağlara mewsümi şatlykly geçirmeklerini, täze dostlar tapynmaklaryny arzu etdiler. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň üçin edilmegi, olaň zehinlerini we gyýyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler arkada prezidentimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Häzirki günlerde ähli amatlyklar bilen üçin edilen merkezler dostlugyň mekanyny gurulýar. Mektep okuwçylarynyň Tomuzga diýen jalyş mewsüminiň nowatdaky tapgyry şatlyk çoğuny beklenir. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan meýilname esasyna geçiriljek çäreler täsirligi bilen tapawutlanır.
Aşgabatyň Günar tökünjegindäki köpetdagyň gözel ýerlerindäki we hazaryň kenaryndaky abada milli syýahatçylyk dowlugyndaky şeýle hem ýurdumyzyň ähli sebitlerindäki çağlar sağaldaş merkezlerine işler talaba laýyk alınıp barilýar. Çağılan göwne jaý diýen jalmaklary, wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin niýetlenen çağlar sağaldaş merkezleri ösüp barýan ýaş nesliň sazlaşykly terbiýelenmegine möhüm orny ýeleýär. Bu ýerde köp sanly oýunlaň, sport bäýatleşikleriniň, çeperçilik sergileriniň, köpek uçgunly festivallary ýaly dürli meden çärelen geçirilmegi asyrly däbe ugruldy. Çünki çağılan bagtyar durmuşy olara degişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugrı bolup durýar. Diýinjalş mewsumyny geçirilýän çärelere bilim, içeri işler, medeniýet, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleri bilen birlikde jemgyýetçilik gurumlary işçen gatnaşýarlar. Çağılan şadiýan, bagtyar we batly ýanglanýan sesleri ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň gülläp ösüşiniň öz bolşly suwutnamasydyr. Arkada prezidentimizin çağılan bagtyarlyk hakyndaky taýsir taýlasy jemgyýetiň geljekki awadançylygynyň dinýatlyk şertleriniň aýrylmaz bölegidir. Döwlet derejesinde edilýän şeýle aladalar milli insanperwer ýörelgeleň döwrewap aňlatmasydyr. Çağılan abadan we bagtyar durmuşyny öpçün etmek, zehini hemde başarnyklaryny ösürmek üçin ähli şertler döretmek döwlet siýasatynyň möhüm urlarynyň birine uruldy. Bugün köni ýaş nesilleň döwrewap bilim terbiýe almagy, dürli hünärler bilen meşgullanmagy hemde boş wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin ýurdumyzda döredilýän şertler dünýä ölçeklerine laýyk kämilleşdirilýär. Gahrman arkadamydan parasatly başlangıcı netijesinde çağılan wagtyny peýdaly gyzykly geçirmekleri, diýin jalmaklar üçin döwrewap şertler döredilýär. Ýurdumyzyň vilayetlerine, gökdere jülgösüne, abada milli syýahatçylyk dowlugyna hereket edýän çağlar diýin jalçy we sağaldaş merkezlerine, körpüleň Thomas mewsumyndaky nowatdaky diýin jalçy günlerini gyzykly hem manyly geçirmegi döwrüň ösen talabyna laýyk ýola goýulýar. Hormatly alymlar, Nurda ýurdumyň Ulaýtana we paýtaxt Aşgabatda 31-nji iýulda saat 20-den 1-nji awgustda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat howlugynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkın vilayetine ütkap ýamur tuýaryp Demiralky masalan sekundda 9-4 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 24-29 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 31-36 gradus maýl bolar. Ahar vilayetine adkem burtuýaryp Demiralky masalan sekundda 9-4 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde az burtuýaryp Demiralky noran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 18-20 gradus maýl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayetinde az burtuýaryp Demiralky noran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 19-24 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşuwdy vilayetine az burtuýaryp Demiralky noran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 18-20 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtaxt Aşgabatda az burtuýaryp Demiralky noran teleskopda 8-11 metr ýetýän şemal ösür. Howa gijetine 23-25 gradus maýl gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça awgust aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passanyň dowam edýän günlerini howanyň gyzma netijesinde günüň ýetişýäkleriň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynamy saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Hemem günüň gydygyny howry saat 20-çe dowam edýär.
Şeýle hem howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan sekili götürüm artma bilen howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şunun bilen baglykda howanyň oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, hemem atmosferasyny günüň ýetişýärlerinden goranmagy maslahat berýär. Mehriman ýaşarym, bulary berk berja etseňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşýäňde ne bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edilýär.